Dünyada COVID-19 ýokuşan adamlaryň sany 80 miliony golaýlar. Bu dünýä ýylatynyň 1%-inden gowragy. Käbir ýurtlar waksinalar edip başlan wagtynda howply keteliň täze ştamlary ýüze çykýar. Türkmenistan bolsa ýurdun ýol başçylarynyň resmi derejede aýdylşy ýaly koronavirus stas ýeketäk ýurda öwrülip barýar. Emma türkmen häkimetleri ýurdun ýylatynyň arasyndaky köpçülikligiň ketelçiligi görmezlige salýarlar we sebäbini düşündirmeýärler. Türkmenistanyň häkimetleri COVID-19-yň ýurtda ýokdugyny öňe sürýän wagtynda koronawirusyň ähli alamatlary bolan bu ketel ilatyň ähli gatlaklaryna täsir etdi. 24 dekabrda zatlyň habarçylary koronavirusly hastalary hastaxanalara alyp barýan tiz kömek işgärleriniň arasynda we mektep müdirleriniň arasynda tapylmagyna degişli täze ýagdaýlar barada habar berdiler. Liwap vilayatyndaky habarçymyz bir ýönde soňky günlerde bilim işgärleriniň arasynda geçirilen testleriň en çemetiniň koronavirusyň bardygyny ýüze çykarandygyny habar berýär. Ýatlatsak dekabr aýynyň başyndan beri mektep işgärlerine koronavirus synaglaryny öz hasabyna tapşyrmak görkezme berilýär. Habarçymyzyň aýtmagyna görä, häzirki döwürde hastalardan hyryn-dykyn ketelhanalaryň hastalary kabul etmegini wagtal-wagtal besedýän hem karantina ýapylýan wagtynda has köp adam lukmançylyk kömegine mätäç bolýar. Köpçülik öýlerde bejerge alýar we agyr ýagdaýda lukmanlaryň ýanyna barýar. Ýurtda täze ýyl bayramçylygynyň öňe sirasynda çäklendirmeleri hasam güýçlendirilýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň 24 dekabrda habar bermegine görä mekdeplerde kanikul döwrüniň uzuldylmagy planlaşdyrylýar. Okuwçylaryň gyşky dynç alyşyň 3 hepde 27 dekabrdan başlap 17 ýanwara çenli dowam etmegine garaşylýar. Gyşky kanikul döwrüniň uzuldylanlygy barada entek resmi derejede oglan edilmedi. Bu habar köpçülikligiň keselçilik sebäpli paýtagtyň mekteplerinde okuwa gatnaýan çağalaryň sanynyň düýp götür azalan wagtyna gabat geldi. Aşgabatyň mektepleriniň mugallimleriniň sözlerine görä klasslarda okuwçylaryň 3-den birinden ýarsyna çenli okuwa gatnamaýar. Olaryň en çemetinde koronawirusyň alamatlary bar bolsa, käbirlerinde COVID-19-yň bardygy testler arkaly tasdiklanýar. Häkimetleriň COVID-19-yň ýurtda ýokdugyny nykdap gelmegine garamazdan soňky wagtda ýurdun ýaşaýjylarynyň köpüsi öz başdak test geçirmek üçin saglyk edaralaryna we anyklaýyş merkezlerine ýüz tutýarlar we öz hasabyna test etdirýärler. Türkmenistanyň ýarym resmi onlaýn näşirleri hem ýurtda çäklendirmeleriň güýçlendirilmegi barada habar berýärler. Orient näşri ýeti ýokunç keselleriň öňüni almak we regiondaky hem dünýädäki epidemiologik ýagdaý sebäpli eýçiligine garamazdan ministrliklerde we ähli edaralarda hem kärhanalarda medeni çäreleri geçirmegin gadagan edilendigini habar berýär. Näşire görä aragatnaşyklary azaltmak üçin ähli guramalarda, okuw jaýlarynda çağalar üçin täze ýyl çärelerini geçirmek hem gadagan edilipdir. Emma körpeler üçin bayramçylygy onlaýn ýagdaýda geçirmek teklip edilipdir. Şeýle hem maglumatda aýdylýar, jemgyýetçilik naharhanalarynyň ähli nokatlarynda köpçülikligiň çärelerini geçirilmegi gadagan edilýär. Emma naharhanalara öz müşterilerine sargyd edilen naharlaryň eltilmegini üpçün etmek görkezme berilýär. Adamlaryň sergäkleri we beýleki köpçülik ýerlerine barmagyny çäklendirmek we täze ýyl bayramçylygyny öýde geçirip mehmançylyga barmakdan saklanmagy ynandyrmak üçin eýdigderli wagt nesihat işleri göz öňünde tutulýar diýip Orient neşri habar berýär. Türkmenistanda gerilen soňky çäklendirmeler ýaz çärelerini hem täsir etdi. 23 dekabrda Azatlyň habarçylary Liwap vilayatynda yerli häkimligiň dilden eden buyrugy bilen ýaz 3 million geçirilýän wagty ir saat 9 we 11 aralygy bilen çäklenmeli. Barýanlaryň sany bir gezekde 5 adamdan köp bolmaly däl. Bu düzgünler ölýänleriň sanynyň köpelen wagtyna gabat geldi. Şeýle-de Liwap tilatyň hereket etmegine täze çäklendirmeler ýerdildi. Hususan 28 dekabrdan 1 ýanwar aralygynda mekdep okuwçylaryna saat 20:00-dan soň daşary çykmak gadagan edildi. 31 dekabrda dukanlar 20:00-da işini besetmeli bolarlar. Türkmenabadyň Ruhyet köşküniň golaýyndaky esasy arça agagyň golaýyna barmak gadagan edilýär.